Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history. Only you. Türkmen kızlarından daha güzelim diyorsan düete bekliyorum seni. Makyaj yapmadan, fondöten sürmeden. Bekliyorum. Çişme men molun gidenler. Hiç adam kazanmadılar. Soň sen iň soňky diýjekdi adam. Köp türkmen oglanlara. Bilýän, özüňiz gol közjek bolup, ay plany men ejeme ýetdi plan. Emotsiýaňyz kontrolly ediň o. Emotsiýany kontrolly edip bilen adam iň güýçli adamdyr o. Şuňaňmy? Sigören oglanlar o internetde. Ay adam men üçin ýa Siriz grut oklarna, döwürna ýa-da lewe bakowo işler konkretne bolur. O näme o Terminator mı, Şahrukhan mı o sen o? Şoň üçin gaýrat ediň, emotsiýaňyzy kontrol ediň. Menim şol öňkü işganyň bir akıl sarpyp berjek, şol indikeden emotsiýasyny kontrol eder ýa-da. Şuňaňmy? Käbirne şedip akıl sarpyp kılıp emotsiýasyny kontrol etdirmeli. Janyňyz sag bolsun. Men 1996 ýylda ulan mektebediň 6-njy dokumentatyndan mal bakyp duran ýerimden ýöre o koýtmeli alqaýdyran. Bu näme gatay? Birlikde. Bak постоянно Трантын чыгады. Иткеш керек. Ine. Layalara. Juliana şaşe. Haradak gerek. Yuvaş fraytma. Neyle? Yuvaş gel bana yakınlaş. Ma başka gerekten aramızda. Yuvaş gel bana yakınlaş. Ey canlıyız yarım aramızda. Yallah. Oklu var konu. Hamile ol görmedim şu açır. Dur görüp. Yüzüğüm praşk ettim. Praşk etti mi? Günne alyan, günne nakar bişiryen. Günne öyle. Ve o tapuları bana geri getiriyorsun. Ben onlardan birim. Benim adım Merz gitsin diyor. Sen ecemske baş savurluğuna. Oo. Ine. Oňda har etjek ýa-da. Daşet nahar etken bu mu? Eli sana awur ya. Atsan öyle. Ondan görürsünüz. Nahar edip bilen mi demek mi? Да что ты говоришь, моя хорошая? Tağımına bakayın, görürsünüz sizler. Afiyet olsun. İşten de çık olsun. Covid düğünde müzikle coştu, elden ele bulaştı. Wow. Аузубиллахиминашшайтанирраджим. Бисмиллахиррахманиррахим. Как был патриотом, так и останусь патриотом постоянно. Туркменский коньяк.
Че, пацаны, за здоровье? За Туркменистан. Патриот же есть. Bol oğlum takip bol kaçın açtı bol oğlum. Bol oğlum. Bol tamamı değil ötecek bol oğlum. Bol. Telefonda ullu. Тигры, до свидания, Ягод. Я мужда. Doesn't work. Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history.